Gadyrly biziň watandaşlarymyz! Şu ýerde Hýustonda görşüňiz ýaly biz size sizi gollap miting geçirýäs. Men ine Fransiýadan geldim. Iller biziň watandaşlar Nýu-Ýorkdan geldi, hemme ýerlerden gelişdi şul mitingi geçirmäne. Biz geljek özgerişikleri garşy almaly. Biz geljek özşiklere özümiz gitmeli. Bize kömek etjek adam ýok. Ýöne biz galybilsek, 40 prosent ýolumyzy geçsek, bütin dünýä bize kömek eder. Şonuň üçin sen häzir kolhozda otur, sen häzir sowhozda otur, sen häzir kiçijik obada obadajykda otur, obadajykda. Şu ýerden, Hýustondan biz seni görýäs, biz seni gollaýas. Indi wagt geldi. Çykyň on dördüne, köçe bekläň, iş taşlaýyş ediň, proteste çykyň. Sekizden on sekize çenli. Başlalyň. Yzyny üzmän gideliň. Şu haramgulyny, şul Berdimuhamedowy öz wezipinden adalatlyk bilen aýralyň. Beýik türkmen halkym. Indi gorkmaly däl, indi öňe gitmeli. Biziň ata-babalarymyz şu şul synanyşyklardan geçdi. Görşüňiz ýaly, şu ýerde, Hýustonda hemme türkmenler sizi goldaýar. Gelip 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 bilmediklerem size salam aýdýar. Indiki mitinglere gelerler diýip öz sözlerini berdiler. Şonuň üçin siz gaty agyr ýagdaýda. Biz siziň ýagdaýlaryňyzy düşünýäs. Biz hökman suratda galyp şu ýagdaýy üýtgetmeli. Gaýrat ediň. Biz siziň mitinge çykmagyňyza garaşýas. Biz sizi gollarys hökman suratda. Berdimuhamedow güm bol! Berdimuhamedow güm bol! Berdimuhamedow güm bol! Berdimuhamedow güm bol! Ýaşasyn Türkmenistan! Ýaşasyn Türkmenistan! DWT öňe! DWT öňe! Türkmen halkym öňe! Türkmen halkym öňe! Türkmenistan diňe öňe! Türkmenistan diňe öňe! Berdimuhamedow hany halkyň puly? Hany nagt pul? Ýurtda pul ýok! Nagt ýok! Korrupsioner Berdimuhamedow sen özüň ýagdaýyňy bille boşat işden boşa git sen güm bol biz senden ýadadyk bütin dünýä saňa seredýä mundan beter masgara bolup bilmersiň sen indi wagty geldi güm bol Güm bol! güm bol Güm bol! bütin Amerika seni tanýa häzir Waşingtonda-da tanarlar seni. Şu ýerdäki oturan adamlaram seni tanýar indi. Sen diktator. Dünýäde ikinji ýerde diktator. Koreýadan soň sen ikinji. Ondan beter diktator bolmagyň hakyň ýok. Biz indi saňa rugsat bermeris. Sen gitmeli. Güm bol!